Salam mehriban doganlar, dostlar, mehriban ýaşlar, kanalyma hoş geldiňiz. Bugünkü naharymyň adyny dürüşdi diýip atlandyrdym. Sebäbi bu nahary dürli gök önümleriň içini dıkyp taýýarladyk. Bugün öýme dogançyklam mehmançylyga geldi. Üýsüp hemmämiz bilelikde dykma ýa-da dolama pişireýlik diýişdik. Doganlamyň biri burç tykmanyga görýän idi, biri badamjan tykýlyň diýdi, biri kelim dolaýlyň diýdi, biri pomidor tykmanyga görýän idi. Menem hiç kimin gewini galmasyn diýip ähli önümleri birden tykmagy teklip etdim. Sebäbi bu nahary men öňüm pişirýärdim, ähli önümleriň tagamy bir-birine geçip gaty tagamly bolýar. Ören awadan we ören tagamly naharyň pişirilişini öwrenetiňiz gelýän bolsa, videoma başdan aýak serediň. Ne bular nahar üçin gerekli önümler? Gerekli önümleriň ölçegini we sanawyny videonyň aşagyna goýaryn. İlki bilen kelemden başladym. Kelemiň daşyndan bir näçe ýapraklaryny alyp, ony ýumşar ýaly suwda biraz gaýnatdym. Sonra bolsa badamjanlary şu görnüşde gerekli ölçegde kesdim. Ondan sonra badamjanlaryň içini çay çimçäniň ýa-da ýürüte niýetlenen bıçagyň kömegi bilen içini oýdum. Beýleki önümlerini taýýarlaýançak badamjany duzly suwda köprek taklasaň ajysy gitýär. Badamjanyň içinden aýranlarym da zyňmallar. Ondan gowy iştäçir taýýarlap bolýar. Bu iştäçiri inniki videomda görkezerin. Ne duz sepeledim. Beýleki önümlerini taýýarlaýançam duzly suwda duruversin. Indi bolsa iç harjyny taýýarlap başlaýar. 1 kilograma goly ölen ete, tüwi ýa-da bulgur, gök otlary, gowur otlary, duz, burç, ýumurtga ýaly önümleri goşup gawadyp ýormaly. Gerekli önümleri we ölçeglerini videonyň aşagyndan okap bilersiňiz. Duzy, burçy hemde tagam is berýän gowru otlary öz islegiňize bagly. Ýöne men narpyzy hemde sarymsagy hükman diýip hasap edýärin. Ne ähli önümlerini goşup, gawadyp ýuguran ýalagyp gaşdyryp, ondan sonra biraz ýarym sagat, 1 sagat goýsaň gaty gawa bolýar. Indi bolsa gyzyl burçyň, gök burçyň hemde pomidoryň içini oýar. Ine ähli önümleri dykmagy taýýarladyk. Ine badamjanlarym duzly suwdan alýar. Badamjanyň içini bolsa ilim boşaýança süzgüçde goýaryn. Öňüm aýtjym ýaly mundan nedahat daýramdan öwrenen bir gowy iştäçirmi taýýarlajak. Bu videom uzun bolan üçin ony netip bolsa inniki videomda görkezerin.
Kilemin yapraklarını ine şu görünüşde kesiştirdim. Siz öz halayan görünüşünüzde kesip dolap bilersiniz. Kilemden qalan kesintiler bolsa ine şu görünüşde qadanyň düýbüne düşüşdirýärdim. Gürrüňe gyzyşyp nädip dykyp bolanmadan bilmän galypdyr. Doğan ýaly zat barmyka? Onu da aýallagan birek biregi görününde, birek biregiň didaryndanam doýulmaz, gürrüňem gutarmaz. Kätelerini gürrüň edip derdinişip, nädip daňyň atanyny bilmän galynýan gedeklerem bolýandyr. Çağaçyklarymyz bolsa uruşmanjak, agdyberje, güjürdeşip oýnaşyp ýörendirler. Ona pisikleri var eken. Yorganın içine ödünü koyat ya pisikleri. Ay bir kere ayıptırla bolanok diye. Ne hem onu yarasın kelin aldırda. İlansırmaz keliyat ya. Pisik soňa turun deyip sarıp berýän eken. Bular. Şunu ben fişireyim. Bir toyuk bolupdyr abi. O bu iyi yani bular. Inni bolsa videoda görüşüňiz ýaly içi dıkylan önümleri qadanyň içine yerleşdirmeli. Ýatan özüni verirse. O da ýem, o da gaýga doty, o da iýmen gaýga doty. Özüni verdi. İyedin getirdi baba. Ýerkimin kerkili bolakdyk. Men arasyna kartoşka jogan tallym. Ýöne isleňizde bagly kartoşka talmasaňyzdan bolar. Bu bolsa häli pomidoryň içini köwenmizde galypdy. Pomidoryň içi ona qırğışdan geçirilen käşiri goşdum. Hemde yarım litre golay suw goşdum. Biraz duja adam goşdum. Şekerjigem goşsaňyz bolýar. Inni bolsa ony şeýdip qadanyň üstüne goýmaly. Yine de birazcık dut sepeledim. Elbette dut isleňizde bagly. Suw bolsa, umumy 1 litre golay suw goýdum. 2-3 bölük limon goýuşdurdum hemde limonyň suwuny sıktım. Suw qadanyň ýartyna çelli barsa bolýar. Inni bolsa, gaýnaýança araltgan ýan otda, gaýnandan soňra bolsa, peseldip pesecik otda bir sagada golay pişirmeli. Ine nahar taýar boldy. Oduny öçürüp, gapagyny ýapyp 5-10 minut ýaly demine goýandan soňra iýmek üçin goýubermeli. Ine mehriban tomaşaçylarym, bu nahary men şeýle pişirýärin. Pişirip görmek isleýänler iştäňiz açyk bolsun, noş bolsun. Halan bolsaňyz meni goldamak üçin like goýsaňyz sizden hoşal bolardym. Kanalyma agza bolmadyk bolsaňyz agza bolmagy unutmaň. Teswirlerde pikirleriňizi paýlaşyň. Mehriban tomaşaçylarym, bu videom size peýdaly bolandyr diýip umyt edýän, bu dünýä mahsus ähli gawlyklaryň size ýar bolmagyny beýik Allahdan dilek edýän. Inniki videolamda ýaxşy günlerde saglykda görüşýänçä hoş sag bolun.